Bizde ayalımız bilen enebizdi tarazaga koygondo ayaldarыбыз tarazаны basıp ketedi. Ayalın alıp bergen göynök bilen azır esте. Akırkı bir жылдаган azır esте bardığın. Bir жылdak ayalın alıp bergen göynök bilen apaң alıp bergen göynöktün sanын esepte, jana pulun esepte, tıyın esepte. Özüň ele bilinip kalasın. Al seni tuğan, seni termetken, çoňoýtkon, bakçaga apargan, mektepke apargan, jetelegen, seni kütkön, ertemene turguzup giygizgen, özü jebe saňa jedirgen. Apaňan ayap, ayalyň alyp beresin. Ayal durmatdaş gerek, sylaş gerek. Birok ene birinci orunda boluş gerek. Anesden çıgarbaş gerek. Apaňa girgizbeyt ayalyň. Üyge jaşa dep aýtsaň, jaşabasyn deyt. Jaşasa iş kılsın bizdikinde deyt. Kanday iş kılat dese, ertemene zaptırak kılsın, anan jaşasın deyt. Je baldardy baksın, keyin jaşasın. Saňa uşintiп mildet da kılıp koýat. Jok андай emes. Ene üyde padişah. Ata üyde padişah jaşaş gerek. Oşentip aytkan ayal bul jakşylyk kılbayt saňa. Bul jakşylyk kılbayt saňa. Enen gelse mınday bolsun, başka dele baldары bar go, oşaka dele barsın. O saňa jakşylyk kılbayt. Erteň ölüp kalsaň bir sürü tüýünçen köterip başka bir yerge tiyip ketedi.